Salam mehman doganlar. Hiç şey edilişler, gadyrdan tomuşçular. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Saman otursunuzmy? Arman, işler, güýçler aladalar bilen Allah kuwat bersin. Esasanam Türkiýedäki illeşlerimize Allah kuwat bersin. Sebäbi olara gaty, kynçylykly günler garaşa gynansak-da bu ýagdaýa nähili, ýetilli, gelinli bu zatlary hemmemiz soňky 2-2,5-3 ýyl bolan wagtyň içinde ekranyň öňünde bolan maskaraçylyklardan bilýäs, göz ýetirip bilýäs, ansatlyk bilen. Ýöne bu öňden bäri taýýarlyk görülen işler. Mehman doganlar, bugunky biziň temamyz Türkiýede 10-njy oktýabrdan başlan polisiýa we jandarm güýçleriniň şu bu resmi ýagdaýda şular ýalyky Türkiýede meselem ýaşaýyş ruhsatyny alan oturma izni diýär türkçesi ýa-da iş ruhsatyny alan Türkmenistanyň raýatlar kaguz ýüzünde bütün daşary ýurtlar we şol sanna Türkiýeň öz raýatlarym diýilýär da ýöne bu kaguz ýüzüne aýdylýan zat bilen praktikadaky hakyky durmuşyň içindäki zat bir bolany onam men size düşündirjek. Sebäbi ýörüýte şu polisiýa bölümlerine, jandarma bölümlerine iýerilen buyruk bar. Ol buyrugam Türkmenistanyň Kronikasy neşrine çap edildi. Türkçesi ýanynda da türkmençe terjimesi bar. Ýöne men terjimeni özüm etdim. Has düşnükli bolar ýaly. Okumaň hat bolsun diýip başga biriniň terjimesini okumak kyn bolýar. Onuň bu diktatorlyk rejimleriniň döreden Türkmenistanyňky bu metbuat dili bir hil düşnüksiz gelýär. Şoň üçin has sadalaşdyryp terjime etdik. Ona men size okap berjek. Bugunky temamyz gönýälimizin temasy mehriban doganlar. Türkiýede öýme-öý bikanun türkmenleriň gözlegine çykyldy. Deportlar başlady. Birden deportlar başlady. 30 adam bu bilinýänler, bu kagız ýüzündäkler. Inte kagız ýüzünde bolmaýan zatlar bar. Bular bilen malanşyklan maglumat berers. Näme üçin 10-njy oktýabrda başlady? Şöyle bir buyruk ýaýradyldy bütün Türkiýede we biz näme üçin şuny garaşdyk. Sebäbi kagız ýüzündäki aýdylýan zat bilen praktikada, durmuşda edilýän zat birmi dälmi? Biz şonu görmek istedik, şoňa seretmek istedik. Şoň üçin şu temany, şuny saýlap aldyk we şu habary, şu ýagdaýy size habar berýär. Inni berde aýdylşyna görä ýaşaýyş ruhsaty, oturma izni ýa-da türkçesi ikameti bolan daşary ýurtlar Türkmenistanyň bir ruhsat aljak wagtyň, dokumentini düzeltjek wagtyň ýaşaýan ýeriň salgyzyny, adresini berýär. Şol adresiň dogrumy, dälmi? Eger dogru däl bolsa, inni şol görkezlen adreslere aýlanyp başladylar bular. Bärdäki maksat diňe şol resmi namalarda, dokumentlerde görkezlen ýaşaýyş salgysymy? Ýok. Bir türkmeni tutup, bir türkmeni ele geçirip, şoň üstünden beýleki türkmenistanylaram ele geçirmek, beýleki türkmenistanylaram bir kanun ýagdaýynda tutmak we görüşüňiz ýaly şu diktatorlardan medal alandan soň şol medaly haklamaly Türkiýedäki bir kanun
Türkmenistanyň we kanuny ýagdaýda aklanan inni sen ýaşaýyş ruhsatyň we iş ruhsatyň baram bolsa senem günüňe goýanok. Maňa diýär şular ýaly ýaşaýyş adresini görkezdiň. Sen şol ýaşaýyş adresi diýe bolaýmaly diýe. Inni Türkmenistanlylar Türkiýede nähili kyn ýagdaýda özüňiz bilýän. Ansatda bir meselem işini her hili ýagdaý bolup bilýär. Bir watandaş işläp berenlerine oňuşmady ýa gowy has gowy şertler gawat geldi. Bir zat bolly ütgetmeli boldy. Oňa da wagty ýok. Bu kagyzy işler bilen algamaga da wagty ýok. Hawa. Bular ýaly gysmalylar watandaşlary. Ýa gysmalymy dogry edýärlermi? Şundan bir kommentariýalara ýazyň. Indi mekromada onlar şu 10-njy oktýabrda ýaýradylan şol Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliginiň inha göç edarasynyň şular ýaly buyrugy bar. Bu buyrukda näme diýilýär? Onu häzir men size okat berjek. Ýöne öňürtü şu temada Türkmenistanyň Hronikasy neşrine çap edilen bir habar bar. Şo habarada salgylanjak, şo taýdaky maglumatlara da salgylanjak. Türkmenistanyň Hronikasy neşrine şeýle ýazylýar. 10-njy oktýabrdan bäri Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliginiň migrasiýa ýagny göç edarasy bekanun migrantlara we wiza ýa-da ýaşaýyş ruhsatynyň möhüreti gutoran migrantlara garşy görüşi güýçlendirdi diýär. Dowam edýär. İstanbullaky polisiýa bölümlerine bu temada iýerilen buýrugyň bir nusgasy Türkmenistanyň Hronikasy tarapyndan neşriň hronika.tm.com internet sahypasynda çap edildi we halk köpçüligine ýetirildi. Şol buýrugyň originalyny siz Türkmenistanyň Hronikasy neşriniň hronika.tm.com sahypasyndan görüp bilersiňiz, tanış bolup bilersiňiz şoň originaly bilen. Şol buýruga görä ýörgüti, polisiýa we jandarm bölümleri reid geçirer. We daşary ýurtlaryň ýaşaýan ýerlerini barlar. Bir adamyň resmi namalar boýunça hemme zady bar bolsa, ýöne resmi namalarda görkezlen salgyda ýaşamaýan bolsa, ýa-da şol wagt şo taýdan bir ýere gidenem bolup bilýärdi, tapawdy ýok. Oňa garşy administrativ we kadyet çäreleri görüler diýär. Häzir şol buýrugyň türkmençe terjimesini dikkatiňize götürilýär. Migrasiýa göç edarasyndan migrantlaryň ýaşaýan ýeri höküminde görkezen salgylary barasynda açyklama. Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliginiň Migrasiýa göç edarasynyň daşary ýurtlaryň görkezen ýaşaýyş salgysy bilen baglanşykly reid ýa-da barlyk geçirilen makaly şol wagtda hem arz şikaýet esasynda baryp barlanan halatynda yerli raýatyň ýa-da migrantyň ýaşaýan salgysyny näme dogry görkezendigi anyklananda resmi, administrativ hem kadyet işleri gozgoljakdyr görnüşinde beýannama berilýär. Göç edarasyndan daşary ýurtlaryň görkezen ýaşaýyş salgysy hakynda açyklamada adamlaryň ýaşaýan ýeriniň salgysyny görkezende 5490 sanly İlat Hyzmatlary Kanunynyň 50-nji maddasyna görä ýazmaça beýannamanyň möhümdigi ýatladylýar. Ýagny siz dokumendiňizde, resmi namaňyzda, ýani ikamet, oturum ýa çalışma, iş ruhsaty, zähmet ruhsaty ýa-da maşgala bilen baglanşykly haýsy temada bolsa bolsun, siziň dokumenti düzelden wagtyňyz siz adres görkezýär. Bärde göç edarasy, migrasiýa edarasy Türkiýanyň
polisiýasy, howpsuzlyk güýçleri şo kagda näme ýazan bolsaň biz şonu esas alýas diýär. Bizim üçin şol esasy diýär. Galan zatlar bizi gyzyklandyran ok diýär. Şo kagda ýanyda ýazan zadyň dogrumy dälmi biz şoňa seredýär. Dogry däl bolsa işiň aýtdy diýär. Şeýlede Türkiýede yerler aýatlaryň we kanuny ýagdaýdaky daşary ýurtlaryň ýaşaýan ýeri bilen baglanşykly ähli resmi işleri, ilat sanawy hem hasabatlary müdürligi we vilayet migrasiýa bölümi tarapyndan alınıp barlýanyny talýar. Açyklamada şeýle maglumat berilýär. Kanuny ýagdaýdaky migrantlaryň ýaşaýyş ýeri salgylarynyň ählisinde İçeri İşler Ministerliğinin polisiýa bölümleri we jandarm serkerdeliginiň bölümleri tarapyndan reýtler hem barlyk işler geçirilýär. 2022-nji ýylyň başyndan bäri 3.791.198 daşary ýurtluýynyň ýaşaýyş ýeri salgylaryna reýt hem barlyk geçirildi. We henidem özgederli ýagdaýda bu işler gurnulmaga dowam edýär. Yurdumuzda kanuny ýagdaýda bolýan migrantlaryň sany we ýaýbanlygy ministerligimiz tarapyndan ýygyderli gözügçilik astynda tutulýar. Bu çäkde belli etrap we mahallelerde daşary ýurtlara ýaşamak gadagançylygy ýaly kadalar goýulýar. Ýagny meselem siz ýaşaýyş ruhsat aljak bolsaňyz ýa-da zähmet ruhsat aljak bolsaňyz, dokument düzeltjek bolsaňyz käbir mahallelerde, käbir raýonlarda Türkiýede adres görkezip bilenler. Türkiýede şeýle düzgün başlady. Daşary ýurtlaryň şo taýda ýaşamagy, ýaşaýyş adresini görkezmegi gadagan edildi. Bu çäkde belli etrap we mahallelerde daşary ýurtlara ýaşamak gadagançylygy ýaly kadalar goýulýar. Ýokarda aýdylyp geçilşi ýaly şol sanly migrantlaryň ýaşaýyş salgylary hem berk barlanýar we reýtler geçirilýär. Bu çäkde hakykatdan ýaşamaýan ýerini ýaşaýyş salgysy höküminde görkezden yerli ýa-da daşary ýurtly raýatlara garşy administrativ hem kawyet işleri gol bolýar. Inhaşy Türkiýanyň İçeri İşler Ministerliginiň Göç Edarasynyň ýagny migrasiýa gullugynyň 10-njy oktýabrda ýaýradan buýrugy polisiýa bölümlerine şeýlede jandarm bölümlerine bilýäňiz jandarm Türkiýede owa ýerlerine şäher bolmaýan ýerlerde serwet ýakalarda polisiýanyň ornuна iş alyp barýar. Şu taýda bir illeşimiz ýazypdyr. Ey agam Karim Türkmenliýe, ey agam men inni hiç kime ananmaýan. Özüň bilýän, sebäbi özüň düşün. Bütün Aziýa ýurtlary we Türkiýe, Russiýa görüp bilip şol haramzady diktatora hiç zat diýmän görüp oturlar. Artık adalet galmadymy diýen. Inni bu Russiýadaky diktator Putleriň hem diýilýän Putiniň bu edenetdiligi we şonu gorlaýan, şonu oýnaýan, şonu ýalňyşdyrýan halkara korporasiýalaryň atlan edenetdilikleri, oýunlary bolar. Ondan şeýle ordatda gynansagan bizim köp vatandaşymyz diňe bir Türkmenistanyň doganlarymyzda dürli ýurtlarda ýaşaýan doganlarymyzam bir hakykata dogry göz ýetirip bilen ok ýaly özüni alyp barýar. Näme üçin? Meselem iň köp aýdylýan bir zat bar. Turan birligi diýär ýa-da Türkiýe döwletleriň bileleşigi diýär. Bu
edil häzir boljak zat. Tarihte bolmady. Tarihte şol wagtda bir näçe imperiyalar ýaşady. Şol bir döwürde imperiyalar bar. Emmesem Türkiýe Halklar imperiyasy. Döwürde şurtopor döwletler bar. Ýöne hiç wagt birleşmedi. Şo wagt birleşmek hakykatdan bular ýaly birleşmek gerek bolsa, şo wagt hemme şertler bar. Hemme şertler amatly birleşilip bilerdi. Bular ýaly birleşmek gerek ýok. Bolýar birleşelli. Birleşellijek bolsaň, Ismail Kasprinski diýip bir döwründe gaty şular ýaly öňde barjy aktivist, idealist bolan biri bar, Ismail Kasparolam diýilýär. Şoň bir tezisi bar. Dille, pikirde, işde birlik, bir bolmaly diýär. Ýagny ut goşmaly, sazlaşmaly. Ilki bilen dille birleşmeli. Ýagny biri-birini düşünşip bilmeli. Näme gepleýäniňe düşünmeli birinjisi. Bu diňe näme gepleýäniňe däl, dille diýilende aýdýan zadyň hemmesi sazlaşykly bolmaly. Bir düşünşip bilmeliler birinjisi. Bular düşünşip bilýärmi? Özbegistan bir näçe gün mundan öň näçe mün gektar jedelli bir yerini Kırgızstana gaýtaryp berdi. Ne bu gaty gowy bir ädim aslında. Ýöne diňe mundan ibaretler bu zatlar. Azerbaýjan, Türkmenistan haranyp, Türkmenistan, Azerbaýjan haranyp, Kazakystan, Kırgızstan haranyp, Kırgızstan, Kazakystan, Özbegistan, bu Orta Aziýadaky, Merkezi Aziýadaky ýurtlar hiç bir-birini haranyp. O dogan eýle-eýle zat diýersinler. Häzir o diktatorlar kluby öz bähwidi, öz reklamasy üçin köpçüligi gipnoz aslynda saklamak üçin şular ýaly tarihi, ideologi, şular ýaly Turan, Türk birligi zat, şular ýaly zat ulanýar. Ýöne mün aslynda esasy ýok. Ýani bu adamlaryň her kellesinde bir zat. Inni Türkmenistana geleli. Sen Karim Türkmen, sen bütün Aziýanyň ýurtlary Türkiýe zat diýen gaty uzawa gidýän. Gaty uzawa gitmäge gerek ýok. Gelseň bilen Türkmenistanyň içindäki ýagdaýa bilelikde syň. Türkmenistanda mektepleriň arasynda uruş ýokmy? Mektepleriň arasynda uruş bolýar. Inni tire taýpa ol zatlara, inni o zatlara bir tarafa goý. Mektepler, klaslar bilen uruşýar. A klas, B klas. Onda da uruşanda näme uruşýar bilýärmi? Köýün ara aýaly biri bilen şolar ýaly birini bir şikestli maýyp edäjek derejede şeýdip gaty wagşylyk bilen uruşýarlar. Inni sen Türkmenistandaky jemgyýetiň şu derejeye ýetirilen, wagşy derejeye ýetirilen. Ondan sen beýleki ýurtlardan näme garaşýan? Beýleki ýurtlaryň bizden kämer tapawutly däl bu temada. Tapawutly. Şoň üçin Russiýa häzir Russiýadan Putin öz reklamysy üçin ulanýar o ýurtlary. Sebäbi olaň hemmeti şol Putiniň oýnatgysy, Putiniň hyzmatkary, Ors mentaliteti şolun her bir öýjüne işlen. Orslar öz orsçuluk ideýasyna şu Orta Aziýa ýurtlardaky öz ýallaklary ýaly fanatikden, can koýar. O bular orsçulugy bar, orslardan beter orsçuluk edýär. Orsça gepleşen bolup, zat eden bolup, "Owa men aýalym ors." Onda näme? Men aýalym orsy, men ors millet paralygyny etmelimi? Ya Putiniň edýäni ýalňyş bolsa, Putiniň komandasynyň oşama meňdeşleň edýäni ýalňyş bolsa, ýalňyş diýmellämi? Hak, adalet nirde onda? Ýarlakylyk etmelimi? Ay bolýa, garnym doýýa, jibimde pulum ma, maşynym ma, öýüm ma, keypim ma,
oynaşlom söýgülenme şumy durmuş. Durmuşyň manty şumy? Ha? Eger siz bular ýaly durmuşy gowuryp durmuşlar ýaly bolmaly ýa-ni bolsaň siziň çagalaňyz bar. Çagalaňyň çagalary bar. Eger siz şolar ýaly obraz жизни diýende, siz şolar ýaly obrazda şeýle görnüşde ýaşamakly dogry diýip ýa-da şunu şeýle ýaşamagy haýlap alýan bolsaňyz, siziň çagalaňyz bolmasa da agtyklaňyz siziň ýaly adamlaryň oýnaşy bolýar, gerek olara gelýär, atyşyklyk çemçe. Şoň üçin pikir etmän. Ay men häzir islen naçar maşgalamyň nemesinden ýagdaýyndan peýdalanyp şoňa zulüm edýän, şoň namysyny waskalaýan, şonu ağlaýan, şoň bilen izdivas edýän, şoň üstünden ulýan niplermiz ýöne bumerang diýlenen bir zat bar durmuşda. Yzyna gaýtyp gelýär bu zatlar. Şoň üçin Karim Türkmen bulara ýaly mesele goşulan wagty meseleni aňyrýany bilen has giňerimli görnüşde kökü bilen seljersen has gowy. İrlan Miralow, salam aleykum vatandaşlar, illeşler döwleda giýçäşi diýär, taýja bol giýçäşi ömrüň uzak bolsun. Hoş geldin gardaşym. Inni 10-njy oktýabrda şulara ýaly Türkmenistanyň onda şo öz dokumentlerine görkeden adreslerine bular ýaşaýan, ýaşanokmy şonu barlaly, kontrol edeli. Şol wagtyň özünde goňşy bolamdan şikayet gelýär ýa goňşy bolamlar bilen sorulýar, söhbet edilýär sebäbi köp sanly bize Türkmenistanyň watandaşlarymyz aýdýar. Şolar ýaly muhtar arçyndan sorapdyrlar ýa bakkal ýa şo gijijik dükkandan otaýdan garaz şo töwerekdäki adamlardan soraýarlar diýende gelip şolar ýaly ýöneköy geyimli howpsuzlyk işgärleri, polisiýa işgärleri soraýar diýär. Inha hawa siziň töweregiňizde, siziň apartmanyňyzda, siziň jaýyňyzda, binaňyzda taşary ýurtlar barmy? Türkmenistanlylar barmy? Hawa näçe tany bar, nirde bar, nähili? Öňüne nimme zady bular ketgitdiýärler. Onuň birden soralan wagty şol ýalňyş jogap berýärmi, dogry jogap berýärmi? Şo zatlar anyklamak üçin. Inni bize gelip boğuşan maglumatlara göre käbir şolar ýaly polisiýaň geçirýän adres sorap geçirýän reýtlerine dürli ýagdaýlara duş bolan watandaşlarymyz bar. Käbir watandaşlarymyz men çykmejek nemede oturjakkan howpsuzlyk sebäpli käbir watandaşlarymyz aýdýar, meselem gelipdirler ýaşaýan ýerine. Hawa eýýäm kimiň ýerde ýaşaýanyny bilýärler, kimiň nähili ýaşaýanyny bilýärler. Gelýän polisiýa da bagly. Gelýän polisiýa işgärine de bagly aslında. Gynan tamam diňe bir Türkiýede de bütün dünýäde adam faktory, человеческий faktor diýilýän adam faktory gaty uly rol oýnaýar hemme işte. Bu işte de şeýle gelýän adamyň ynsamyna bagly bolýar. Ine bir näçe mysalla aýdylýar. Hawa biziň ýaşaýan ýerimizde diýe polisiýa işgärleri geldi. Şolar ýaly soragy etdiler, dokumentleri soradylar. Adresi kontrol etdiler. Onuň başga ýaşaýan adam Mamydat diýdiler diýe. Onuň indi balaram maşgalada köpçülik 6 sany adam dagyn bolan soň bu 6 sany Türkmenistanly watandaşyň içinden 2 sanynyň nemesi ýok. Ýaşaýyş ruhsady ýok. Bulan ýöne pasportynyň möhledi uzaldylan diýdi. Bular
Ýöne beýleki beýlekilenki beýlekler kimi işläp ýör, kimi okap ýör, dürlenemede. Ondan bu wakalaň biri şol bize ýazylýan, aýdylýan wakalaň biri. Onun sonuna diýe gelen neme diýe ymsakly çykdy diýe polisiýa işgäri. Ondan aýdypdyr, bolýa diýipdir onu kanun boýunça da aslında birinji gerek duýduruş berilýär. Birinji gerek tutulanda sistema seredilýär. Şu Türkmenistanyň watandaşyna duýduruş berilipdirmi? Dokumentsiz gelme diýip duýduruş berilipdirmi, berilmänlerimi sistemadan teredýärler diýe. Eger şulara ýalaka duýduruş berilmedik bolsa, birinji gerek bolsa, onda diýe geçirimlik edýärler. Bolýa, sen ýagdaýyň düzel, o dokumentsiz gezme diýip diýe diýip goýberýärler diýe. Bu birinji mysallar şolara ýalaka bolýa. Olara degen oklar. Indi kağıt ýüzünde aýdylýar birinji gerek diýip. Şoň üçin men aýdýanna ýazylýan kağıda ýazylan zatlar bilen praktikada durmuşda iş ýüzünde barmy? Elbetde de. Başga bir watandaşymyz ýazyýar, döwletaga diýe. Indi bir näme etmeli? Çykalga nirde diýe. Nädip çykalga tapman näme etmeli? Biziye bir näçe sany Türkmenistanyna bolup diýe, bir kwartirada bolýardyk diýe. Polisiýa geldi diýe. Ondan şulara ýalaky dokumentler, zatlar barladylar, zat etdiler. İçimizde dokumenti düzü bolanma, düzü bolmaýanma, özüňiz bilýäňiz, Türkmenistanyň raýatlyň köpüsiniň dokumenti düzügden olan pasport sebäpli, köni pasport sebäpli. Köp ýyldan bäri, onlarça ýyldan bäri dowam edip gelýän problema bu. Ondan şulara ýalaky diýe hemmemiz alyp gitdiler diýe. Epesi bolup bir kwartirada bizim diýe, epesi adam bolup diýe şulara ýalaky näme diýdik sebäbi arzan gelýär diýe. Kireýini bölüşýär, imitini dadyny bölüşýär, saadet diýär. Onuň bir öz türkmeniň zadyň bile ýaşasaň, bilenemezseň hemme taraplaryň gowy diýär. Onuň käwat diýe şulara ýalaky kynçylyk zat ýagdaý bolanda diýe, pul zat gerek bolanda, gassagly zat bolanda karys gowamalýan, biri-birinden ýa biri-biriň işini çalşyban geýip bilýän, biri-biriň notebook'una aparatynda adyny ulanyp bilýän, internet arzan bolýar, zat bolýar, suw oby arzan bolýar, elektrik arzan bolýar, şoň üçin. Bular alyp gitdirler. Bir 2-3 gün tutup şol dokumenti düzü bolanlar goýberipdirler. Indi näme etmän? Şulara ýalaky adresiňizde boluň diýip, hemmesi bir adresim görkezi bilen şol problema da bar. Ondan beýlekilerim diýe tutdular, nolarym diýe deport edýärler diýe. Ondan soraşdyrdyk zat, bu deport işi näle bolýar zat dedik. Indi adaty uçar gatnawlary başlandan soň Aşgabat, İstanbul, Aşgabat. Indi Türkiýe gassagly ýagdaýda şulara ýalaky tutulýan Türkmenistanyň watandaşlaryny gassagly ýagdaýda hiç ýyly garaşdyrman, onuň üçin çykdaýjy zat etmän. Olary derrew Türkmenistana iýermen külkülüne düşüpdir. Şoň üçin olary inkepde iýerýärler. 30 sany adamy diýip diýip habar berdiler. Çekmejik maglumatlarym bar, ýöne men beresim gelen ok çekmejik maglumatlary geregimde. Galaxy köp wagtdan bäri ýokdy, arada bir salamlaşdyk. Sawal Galaxy, ömrüňiz ok bolun. Hoş geldin. Salam aleykum döwletaga Russiýanyň bu gyrgynçylygynyň aňyrsynda SSR dikeltmek maksady bar. Eger Putin üstünlük kazansa bu diktatorlar awtomatik ýagdaýda Russiýanyň öňünde dyýa çökýär. Häzir dyýa çökenok. Häzir dyýa çökenok ummalýa öňünde. Togry. Dyýa çökenok ýöne ummalýa.
olmaly, inha nämesin etdik olmaly bular. Ýadyňa düşýän bolsa Putiniň dogulun güni bellenli Sankt Petersburgda. Şonda bular kıyamat gopan ýaly ahir zaman turan ýaly haýdan hasır howlup aljyrap nädip bardalar bular. Bu Serdar Süplügüm 30 diýe ýaşyk diýe irimiş elebele zat diýe sowut etipdir diýe. Putini dogulanyny. Ey Hudaý bolýar da. Berde şeýle urdatma galaksi sen bolunsoň şu temadaky bir garaýşymy beýan edesim gelýär. Inni bu Urs basawaljylaryndan galan belki aňyrsynda Ors gatanjylary bolan mümkin bilemok. Käbirleri gaty erwet derejede Orsçuluk edýär, Ors paralyk edýär. Orslaň tarapyny tutýar, Orslaň jan köýerligini, tadyny, şolaň fanatikligini edýär. Orslaň. Inni berde şeýle bir mesele bar, galaksi. Inni men pikirim şeýle, häzir bolup duran ýagdaýa seredýär. Men ol öňkü SSR döwründe nähili propaganda etdiler, nähili çiğşirdiler, nähili görkezdiler, gudraty güýçli görkezdiler, orslar hemme zady bilýär, başarýar. Türkmenler mal, gaty erwet sözler aýdýardylar türkmenler üçin. Bular ýabyny diýki, bular näme adam bolmaz, bular traktoram sürüp bilmez, bular medeni hiç zat edip bilmez, işte kärde işläp bilmez, şular ýaly agitasiýalar bardy. Häzirki nesil ruhnamaçylar bilenok. Bilenok der köpse biljäm onu. Oýnanam şular ýaly gözgöni ýagdaýda bizim jemgyýetimiz, halk köpçüligimiz. Berde şeýle bir mesele bar, men pikirime görä. Näder seredýär, orslar ýa-da çekilip gidip otur, aýgallaryna ýa-da çekilip gidip otur. Britaniýa, Angliýa, Antogulluga aýdýar, Orson harawy ferişdeleri diýe ok yaragy zady gaty adaly diýe. Uruşy dowam etdirmäge ýetjek derejede raketasy, okuy zady ýok diýe. Orara minni ondan soraýarlar, Hytaýdan alyp bilmediler, belki demirler Koreýadan alarlar, Erandan pilotsuz, bespilotnik diýilen kamikaze dronlar zatlary alyp ulanıp berler ýa. Ol düşünükli. Ýöne şeýle urdatma. Russiýa Federasiýasynyň başynda gaty ulug bela bar. Bu şol urwatyň özünde Türkmenistanyň başynda da bar bu bela. Bu bela näme diýilende? Korrupsiýa, paraxorluk diýilýär. Ummansız pul bilen Putinim satyn alyp bolýar. Putiniň töweregindäkilerim satyn alyp bolýar. Generallaram satyn alyp bolýar. Islendiň adam satyn alyp bolýar. Sebäbi bilen paraxorluk ganyna, genine, hemme zadyna siňen. Şoň üçin men şu taýda pikir edýän edil häzirki ýagdaýda şu Putiniň we Putiniň hökümetiniň tarapdarlarynyň şular ýaly çykkansyz ýagdaýa düşmeginiň esasy sebäbi paraxorluk, korrupsiýa diýip men şeýle çak edýän sebäbi öz orsan, öz watandaşlar tarapyndan taýýarlanan videolar bar. Bir tarap ne Putin'i söýýär, ne beýleki tarapy öwýär. Ýöne şeýle. Şu harawy düşürler bar. Harawy tehnikalar dağıtlan saklanýan ýerleri bar. Şu taýlaryny görkezýärler. Sany sadajy bilmeýän harawy tehnika, zat, hemme zat çüýrep, poslap, üstüne ot zat çykyp, ýere siňip zat edip, şolar ýaly bolup gidipdir. Bular biz Ors goşunyny döwrewaplaşdyrýar zat diýip eden zatlarynyň köpüsi korrupsiýa, paraxorlugy gitdi. Söwüşi çorçykarjak diýip edilýän harajanyň köpüsi jübilerine gitdi bular. Bu şo çinownik plan zatlara gidýär bu zatlaryň hemmesi. Inni siz pikir edip görüňde islendik bir
pulu köp adam köp pul teklif etse şoňa islendik zada satabiljek harakterde häsiýetdäki adamlar, siýasatçylar, harbylar, ýa-şoňa meňzeşler bular nädip ýeňiş gazanyp biler? Şoň üçin men pikirime görä şu Putiniň Ukraina hüjüm etmegi zat temmesi öňünden bulary allap tuzaga düşürdiler mükadip men şeýle pikir edýän. Sebäbi bir adam aňy düşünjesi zady yerine yerbeýer bolan adam bular ýaly ýalňyşmaýar. Bular ýaly ýalňyşmaýar. Bular ýaly zat etmeýär. Informasiýon göreşde, internetde, medpuwatda orsor 3 güniň içinde ýeňildi. Ukrainalılar internetin, teknologiýanyň häzirki döwürde berýän mümkinçiliklerinden gatgo peýdalandylar. Biz muny diktatorlara garşy göreşde göreli alyp mundan peýdalanyp bileris. Ýöne häzir peýdalanýarmy? Ýok, peýdalanmaz. Bir näme bilen meşhur bolgusyz zatlar bilen. Ol nemesinde türsüsi bolmayan, bala bolmayan gedaýlar, çöp düýbiler, zyňynlylar, samsyklar, satançylar bar aňy adamlaryň satanyň arasynda ýa-da adam satmakda başga hiç ýyly durmuşda edip başaryp bilýän zady bolmayan şagal sürüsiniň maskaraçylyklaryny internetde görmek bilen meşgul biziň internetdi aktiv bolanýan watandaşlar. Şoň üçin bir gaty köp bolsady elden gidirýär. Rossiýa we Putin bilen malanşykly men düşünjem şundan ibarat. Putiniň gaty nemeleri var, fanatikleri var. Olar gaty görmegi mümkin. Gaty görseňiz gaty ýerde oturuň. Men aýalym ors bolsa-da men ors fanatigi däl, orsça dälmen, ors paraz dälmen. Ýalňyş bolsa ýalňyş diýen kim bolsa bolay. Karim Türkmen men Özbegistanyny tanışlarym var. Olaň öýüne hiç kim gelmändir. Ýöne näçe sany türkmen tanışlam bar bolsa köpüsi aýdýa barla gelip başlady. Muň ýalam türkmenleri gıynamak bolarmy? Bu entek gıynamak da entek hiç sady görmediňiz. Türkmenistanlylar ýurdun içindekiler wadaşyndakylar. Entek hiç sady görmediler. Şu wada içinde görülen, edilen zatlar diňe testi, synap görmekdi. Näme üçin? Biz planlarymyzda, proýektlerimizde durmuşa geçirecek bolamyzda şuňa ilkinji nowatda kim nägeleri ýaksy berýär? Kim nägeleri ýaksy berýär? Inte garşy çykýar da diýär zat ýok. Kimiň nägeleri ýaksy berýändi? Kimi oýnap bolýar? Kimi güýmäp bolýar? Kimi ukladyp bolýar? Kimi allap bolýar? Kimi bir näçe gerek satyn alyp bolýar? Şu zatlary razvedka işi geçirli. Bu razvedka bolýar. Şoň üçin Karimcan Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky tapawut şu. Muň ýalam gıynamak bolarmy? Ol hiç adam däl, intek. Daşary ýurtdakylaryň arasynda da maskaraçylygyň täze perdesini açdylar. Teatrın. Intäm köp zat görersiňiz. Hawa ýoklay. Adwokatyň birini tutup, duýdurup, gelýän wagtyň gelse, oň kömegi degmezmi? Ýok, degmeýär. Türkiýede degen ok. Adwokatyň bolsa-da degen ok. Sebäbi ymykly şeýle berilen buyruk bar. Bu kağız ünlüki buyrukdan daşarynam sözlü neme delen buyruk köp. Sözlü edilmeli berilen tavşyryklar köpde. Şeýle kamera birazajyk neme diýär, şu kamerany düzeldeýin mikrofony onur, promut.
kamera bir gyrada galypdyr, şoň üçin indi hiç ýyly olar ýaly gaçara kogara ýer goýanoklar türkmenlere Türkiýede. Gynan tapda ýagdaý şundan ibarat mehriban doganlar. Galaksi dowam edýär. Watandaşlara ýurdun içine ýygnap daşyna çykarman gawap saklamak geljekde Taliban güýçleri bilen gapma garşylyga salmak bolup bilmezmi? Rasiýanyň bähbidine men şeýlere geçdim diýdi. Şo halky köpeldip şo Talibanyň garşy. Indi bu ýerde bir zat bar. Galaksi. Sen bile bu biznes edip pul gazanyp keyip edip bile Talibanyň adamlary bilen, Talibanyň wekilleri bilen Aşgabatda dürlü villalarda, dürlü restoranlarda, naşnoy klublarda, zatlarda bular keyip edýär. Hedil edip keyip edýär. Bular ýaman gowy pul gazanýarlar. Türkmenistanyň üstünden geçip duran 10 zat Talibandan pul çeşmeti. Talibanlar häzir orslar bilen ýaman gowy işleşýär. Arasy gowy orslar bilen. Ýadyňyza düşýän bolsa, bütün dünýä Putin'e garşy sanksiýa goýdy, çäklendirme, ambargo goýdy. Şonda halkara ýygnak diýip bir ýene Sankt Petersburgda bir ýygnak geçirilende şo ýygnakdaky daşary ýurtlaryň esasy köpçüligi kimdi? Şular ýaly sakkally, ullokan selleli, etekli Talibanlardy. Daşary ýurt delegasiýasy diýip şolary görkezdiler. Ana bolýanlar. Şoň üçin Taliban bilen hiç ýyly häzirki Türkmenistanyň rejiminiň hiç ýyly dawasy, urşy, jenjeli ýok. Şeýle bolup biler. Birinkiler olary arlajak bolup puluny bermän, zat etmän olary satyp kidayet edip arlasa, ondan olar olaň kellesini alyp biler. Ýöne Talibanyň hem ýüpi global korporasiýalaryň eline bolansoň, aňsat öz kellesine görä hiç zat etmeýär. O ýoklaý. Bir döwür adamlar aýdýady, Türkiýede türkmenleri hatda narkotik cisimli tutsalaram polisler ata-babalarymyzyň göbek ganynyň daman ýer diýip göýberýär ekeni. Gaty dogry şo. Emma ýene-de sen diýişiň ýaly adam faktory diýe. Человеческий faktor. Gaty dogry. Henidem ontaply ýerler bar. Ýöne Istanbul ýaly ulu şäherler zatlar o taýda adamlaryň nemesi ütkeýär. Bäş barmak deňdälliýe hawa ýoklaý gaty dogry edilýärdi. Dolu goşulýan şol bäş barmak deňdälligi ýaly hem adamam barda. Hakkallaş Garaçoğlan Türkmen geldi. Assalamu alaykum mehriban illeşler döwlet. Saman makyny hemme gowlaşýar, gutulýar. Täzeden geljek bolýar. Soğuklama, onuň kowjak bolýar. Welhepit menip tiger sürüp Allahan hemmemize sağlyk bersin, güýç kuwat bersin. Şu adalat ýolundaky görüşimizde diktatorluklara, haramzadalara, oýnatkylara, satançylara garşy galaksi dowam edýär. Orsetin ýaragynyň gutarmaz bolar. Postsovet döwletleriniň şu neçenini alan pajyna harby güýjüni kämilleşdirdi. Häzir 3-nji jahan urşuna niýetlep çykaran ýaragyny gyssaga düşse diýe ulanar diýe. Men oňa goşulanmak, men bu diýen pikirine goşulanmak, häzirki bu şo taktiki atom ýadro ýaraglaryny ulanmak, hani täsiri
täsir edýän tögeregi çäkli bolan bombalary ulanlaryň eýle-beýle zat diýe ýöne men ýene şunu göýüňde tutýanna galaksy mehruban doganlar gadyrdan tomaşaçylar men şunu göýüňde tutýan. Pulu satylýan adam, pulu satyn alyp bolýan, pulu isleýän zadyny etdirip bolýan, pul bilen allap, ýalňyşdyryp, duzugy düşürip bolýan adamlardan bir gahrymançylyga, bir dogry zada garaşmak men pikirime ora bir geli absurd gelýär. Şonuň üçin isleýän adamny Rossiýada isleýän döwlet adamyny hatda Putinim satyn alyp bilýärler. Görürüm ýok. Şonuň üçin o 3-nji jahan uruşy zady bilen hemmesi uruşdan pul ýasaýan ýara baronlarynyň propagandasy. Bilgeçini etdirýän propagandasy. Şunu ýadymyzdan çykarýas. Dünýäde medeni derece gitgide ýyza gatjak, peselýär. Ukuýuwy bolmaýan, öňkü gepleşigimde de aýdyşym ýaly Allah tarapyn hiç zat berilmedik çağalykdan kemtinip ulanan yeter yetmez aň düşünje taýdan, häsiýet taýdan, maral taýdan bozuk, haramhor, allawçy, kezzap, ýalançy, oýnatgy adamlary siyasata gelenden soň ýa-da köp talap puluşulary aýlap başlandan soň dünýä bozuldy. Dünýä medeni derejesine de bagly bolatlan hemmesi. Şonuň üçin onuň bir başarlykly talandy bolmaýan, Allah tarapyn bir başarjanylygy, ukuýuwy bolmaýanlar kellesini işledip talandy zady bolman soň, ideýa zat tapyp bilmän soň bular nerden pulun köpeltmeli? Bular näde gazanç etmeli? Uruş bilen. Ganly küçüklük bilen, jenaýat bilen. Mafia, talançylyk, galtamançylyk. Şonuň üçin bir ýerde bir uruş bar bolsa, ganly küçüklük bar bolsa bilin şonu gurnaýanlar, galtamanlar, şondan peýdalanýan galtamanlar ýitki çekýän kim ýöneköý halk. Russiýada da ýöneköý halk ýitki çekýär. Ukrainada da we beýleki ýurtlarda. Şu wagt içinde Russiýadan şu mobilizasiýa diýdiler. Aslında mobilizasiýa bu madara göndermek. Madar üçin, gonumçylyk üçin adam ýygnamak. Maklyk ýygnamak. Diýilen ýaly. Allah zat saklasyn. Ne şular ýalaky ýagdaýda Russiýadan gaçan şu wagt içinde adam 1,5 milyon tögereginde diýip aýdýanlar bardy. Bu hasawa alınanlar, bu kağız ýüzündekiler. Inte kağız ýüzünde bolmaýanlar bar. Oňa näme diýjek? Mehruban doganlar. Şular ýalaky hakykatlarga inanýan. Şonuň üçin men pikirime görä Putiniň häkimetiniň, gollawçylarynyň, fanatikleriniň, manatikleriniň hemmesiniň işi gaýtdy. Garajoglan Türkmen 23-30 diýip gyzykly tema giýje galaýdy möýdýänliğe. 23-30 däl 23:00 bildiriş goýulan bolmaly. Göreýin, hawa 23:00 Garajoglan Türkmen. Ýalňyşypdyň. Aýplaşma. Bugün hatam öň başlajaktym, ýöne de doğrudan garaşdym, iň soňky näme bolmasa bugün daha şükür öňünden dadyndan taýýarlyk, maýarlyk hemme zatlar görüldi. Hawa aparatlarymyzdan gowy işläpdi. Garajoglan Türkmen maksat köpçülik bilen birlikde rejime karşı hereket edip biläjekleri ýaýyň skopkaň içinde oýnatgylary däliýe. Ýurduň içine salmak, ýurduň içinden
çıkmagy da kanuny biznese öwürdiler. Edil şolar ýaly. Biziňkilerem şolar. Pul bersen hemme zat destek bolýar. Rus-Ukraina uruşunyň netijesi köp zady üýtgedir diýe men olar ýaly üýtgeşikligiň boljagyna inanamok. Sebäbi korrupsiýa bar işin içinde. Şoň üçin men olar ýaly bir üýtgär öýdenmok. Biznes taýdan diýsen, hawa halkara biznesi dünýäň bu nemelerini üýtgetdiler, düzgünlerini. Dünýäň deň aramlygy, balansy hemme zady bozuldy. Şoň üçin Garajoglan türkmen Russiýanyň demografik ýagdaýy öňün pessi Putin öz eli bilen uly imperiýany ýykyp otur. Ýaşlar ölüme atylýar. Gynantagam şey. Watanseverlik däl, muňa watanseverlik diýilme. Adam däl, hemme zatdan öňürdi. Galaksi jan dowam edýär. Orset taýýarlyk bilen hereket edip ata oýatdy. Sebäbi Rus mediasynda Putiniň çagasy ölenok, garamaýan çagasy ölýär. Allah gowsyn etsin diýär. Bu ýyla çekiliş, yeňiliş, maskaraçylyklary bu haýallyk bilen hereket edilýär. Ya aýbylar Allah ýa-da düşürjek bolýar eýlemeli meselesinde däl. Sebäbi köp materiallar bar. Öz goşunlaryny, öz eskerlerini gorlawsyz, zasyz goýup gaýdýarlar, goýýarlar. Rusçasy padwadi diýýärler, kidadi diýýärler, satýarlar, şolar ýaly. Benim tanışlarımdan men 3 ýyl özüm işledim Russiýada. Şonda tanışlar zatlar bar. Şolar bilen habarlaşýar. Aýdýarlar şu mobilizasiýada, şu neme eskere alşykda ummasyz müňläp adamlary alyp eltýärler. Uruşun bäri ýanyna we taşlaýarlar. Bu adamlar ekipirovka diýär, enjamlary özleri almaly. Diňe okun ýaragyny döwletler ýa galan zadyny bilen özü üçin etmeli. Şol bütün egin maşyna, zadyna belli bir wagta çenli ýeter ýaly su koýpa ýok diýär ýanyna azyga çenli öz almaly. Hani Russiýa kurtoýdan galaksi, Putin kurtoýdan, bu parahorlar bilen mara hiç zat edip bolanok. Men aýdýan siz häzir nemeden okýany, wagty gelende görersiňiz. Pulu özüni we hemme zady satýan, pulu çokunýan adamlar bilen hiç zat edip bolanok. Bu adamlar bilen ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny gorap bolanok. Bu döwleti, halky diýip soruy zady gorap bolanok. Bular barabir satýar. Bular üçin durmuş, dünýä, siýasat, auksion. Kim köp berse şoňky. Şoň üçin Russiýany talarlar en sonunda görersiň. Şoňa da barýar bu mesele. Putin maňlaýyny ýaraýa biri şeydi, ben bölýär gotardym. Soňy şeýle bolýar. Garajoglan türkmen tartynlyk edil çywyň ýaly biçdi, şowa dünýäň ertiri haýat tarapa gitjek belli. Belli, hemme zat belli aslında. Hemme zat belli, öňünden planlanýy ýaly dowam edýär. Bular goýup allap, mullap dozaga düşürdiler. Bulan köp teknologiýada esasy wajyp şaýlaryny, mametlerini daşary ýurtlara bagly etdiler. Özlerine bagly etdiler, zat etdiler. Nädip bulary alladylar diýende, meselem Ýewropa Rus gazyna gaty mätäç ýagdaýdadır.
Onunla bir bu ýurtlar özüni şolar ýalyky Russiýa mätäç çagdaýa getirýär bolan olaň anamna girýär. Şeýdip olaň anamna girdiler, olaram goýup içinden çökerdiler, dağıtdylar. Şuň gün kim näme diýdi diýerdi. Russiýa Federasiýasynyň, ýani Putiniň goşunundan derek ýok. Atýan raketalar, oklary nişanan 200 metr beýlekine düşýär. 40, 50, 60, 70 metr beýlekine düşýär. Ýöne Amerikan berýän hymaresleri atýar bolan bellen nokudyna baryp urýar. Olar ýaly Türkiýe kurtoý bolsa. Näme üçin Türklerin baýraktary ýaly bespilotnik, pilotsuz uçýan şolar ýaly ardanjak, yeňiljek we gaty peýdaly şolar ýaly bespilotnik, pilotsuz zat ýasap bilen. Atom ýaragy bardyr, ýadro ýaragy bardyr. Ýöne oň bilen öwünmek, akmaklyk da. Beýlekilerde de bar. Beýlekilerde de bar, ýöne olar reklam eden. Bar, olar. Bar. Bir ýurdun mentalitetine, ýaşaýyşyna, medeni derejesine teretmeli. Bir ýurdun medeni taýdan ösenligi, görellülük durmuşda halkyny, döwletini ýaşatýanlygy tötenlik bolan. Bu zatlar tötenlikde. Çoň üçin ortalar näme etsinler, gün matar bilen hiç wagt ýaryşyp bilmenler. Mentalitetde de, tehnologiýada da, hiç zatda da. Ortalar näme gowy? Aýal maşgalalary, figura taýdan, görmek taýdan owadan nip bilersiňiz. Bir saýlandan zady şol. Aýal maşgalalary mert edermen. Ikinji jahan urşunyna uruş bolanda da esasy uruşan zat eden aýal maşgalalar. Esasy jewer çepany çekenler, eginne alanlar aýal maşgalalar. Şolar ýaly. Şoň üçin Putiniň azaly Russiýanyň şu gahryman eneleri we aýal maşgalalaryndan bolan kadip mençeli pikir edýär. Mehriban doganlar. Buňky temamyz Türkiýede beýkanun türkmenleriň gözlegine çykyldymy. Ýagny öýme-öý kontroller başlady, barlar başlady, reýtler başlady. Elinde dokumenti bolanlardan kemçilik tapjak bolýarlar. O dokumentler dasyzlar barada gürrüň ýok. Inni mesele ýaşaýyş ruhsady, häkmet ruhsady zady bolanlar don kemçilik tapjak bolýarlar. We şolaň üstü bilen tapylman gaçyp ören gaçkaklar bar. Köne pasportly, wizasy, ýaşaýyş, iş ruhsady işlady bolmaýan 100 müňlerçe türkmenler bar. Şolar tapmaly. Näme üçin tapmaly olary? Şolardan pul ýasamaly. Pul kime gerek? Diktatorlara gerek. Diktatorlar kimler? Mana, ine bir-birine medallak ýaly. Şo dakalýan medallardaky altynlar sizden alynýan, siziň dawan adagyňyz bara, iýerýän pullaryňyz zatly. Ana şonu. Şoň üçin bulara täze paraxorluk, korrupsiýa çeşmesi gerek. Bular pikir etýär. Oho. Bu Türkdäki ýüzlerçe müň dokumentsiz gaçkak ýagdaýdaky Türkmenistanyň watandaşlary. Munça ýyldan bäri bilenokmy siziň nemäňizi daşarykda gezip bereňizi? Bilýär, bulan hemmesinde hasap bar. Pikir edýärler. Näçe ýyldan bäri bular şo taýda. Ortaça şunça bular nemedenler, gazananlar. Siziň Türkmenistana iýerýän pullaryňyzdan görýärler, bilýärler, siziň iýerýän pullaryňyza köp sat edildi wagtynda. Öý alan boldy, mellek alan boldy, jaý alan boldy, maşyna alan boldy. Umuman şolar ýaly. Käbir adamdan diňe bir güzeranyna ýetýän bolsa, käbir adamdan
şol ýaly mal mülk alyp hasam baýlaşmagyna da sebäp bolan mal tugarly. Daşary ýurtda işlenýän, iý berýän pullaryň. Indi bular hasap edýär. Türkmenistanyň ganunasy taňkyrap dur. Hytaýyň öňünde munça bergägi batyrly. Orsaň öňünde de şolar ýaly. Inni bir şular ýaly kezaplyk edip ýurdun, halkyň malyny, pulun talap öwrenen adama has köp gerek. Näçe köp bolsa şonça bol. Däldir bular köpeljek. Şoň üçin bärdäki maksat bir kanun ýa-da Türkiýede gelip gören Türkmenistanlylary tapmaly. Şolary bir zat edip Türkmenistana getirmeli ýa-da getirjek bolup şolardan şolary sagmaly, şolardan pul ýasamaly. Maksat şol, ol Taliban o zatlaryň hemmesi o Taliban olar bilen bir ýorganyň aşagyna ýatyp durup ýörer. Olar bilen gruppa bolup ýörler olar. Näme üçin ol Taliban bilen olar uruşdy? Dowam edýär. Kommentariýalarymyza. Muny görüpdik. Iň soňky garaja bolan dogry aýtýan hakdallaş maddi baýlygy, ruhy baýlykdan ýokarda bolan adamy islenlik şekilde satyn alyp bolýar gynansak. Ideologiýanyň ýoklugy islenlik jemgyýeti dargadar. Olam dogry bolan. Bolmasa weýran. Ana. Görüňsiz. Bir sagat boldy efir. Meni efir aljak diýen biri. Häzir bärde numar göreň. Kommentariýalara serediň ekranda onlar. Häzir Galaxy ozalky bir efirde opozisiýa sumoklar diktatura garşy çykjak halky ýüpsiz zanyp bermäge wada berenliklerini aýdypdy. Ine Türkiýeli meselede %100 ýaşy hasyl boldy diýer. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Ýöne biziň bu internetde olara el çarpýan, olara maliýaly agyna teňek gondurup seredýän, internetde köp wagt geçirýän internetçilerimiz bar. Olar intek haçanla yumruk depesinden iňýär, taýak depesinden iňýär. Şonda wagt Galaxy diýär, wagt Türkmenim kanaly, wagt Döwlet Baýhanyň kanalyna çykyş edenler, Döwlet Baýhanyň öz aýdan zatlary diýerler, wagt diýerler, ýöne giç bolýar. Biz 2 ýyldan gowgatdan bäri şu YouTube kanalyna öýgiderli ýagdaýda hakykatlary aýdyp, hakykata garşy, halka garşy, hakykata garşy, halallyga, arassaçylyga garşy edilýän şu jenaýatçylykly işleri, satançylyklary aýdyp dilimiz uzak gitdi. Bakam şeýle beýleki eňinleşlerimiz Türkmenim kanalynyň güni ýaýlymyny alyp barýan kommentariýaçylary näler aýtdy, ütgemedi. Diýmek bular Galaxy şunu isleýär. Bular şoňa münasip. Bular edilmäge münasip Galaxy. Bular edilsin bizim öz başymyz çalar. Häzir eger
temany üýtgeçjek bolsak biz ondan nemetmeli bolýar. Efire almenniye ýalňyşmaýansam risk bolmagy mümkindir. Eger risk sen bolsaň ştaýk risk diýip ýazýan, riskden başga adam gelse men almaýan, hiç kime maýplaşmasyn. Sebäbi bir sagada ýetirmän ýapjakdym men efiri. Ýöne eger şu risk bolsa, risk mühim bir zady anyklady, gaty. Mühim bir zady anyklady. Türkmenistan ile baglanşykly, haram tohum bilen baglanşykly şonu aýdaýyn diýädi. Eger risk bolsa, onda ara bir gysgadyk neme goýar, videojyk, ondan geçer. Men riskin aýtjak bagtlaryny soň aýratyn edip goýar. Galaksy ýüregimdäkini aýtdyň diýe, ömrüňe bereket diýe, Garajoglun, gaty dogry. Intäk esasy oýun başlamady. Intäk oýun başlamady. Esasy oýun intäk inni başlaýar, inni başlaýar. Inni başlaýar. Galaksy diktatorlaryň halka bähgisiz maksadyny ýetmek üçin ilki ýalan propaganda bulugoýluk gerek. Ine käbir oppozisiýa sumoklaryň eli bilen diktator munam diýe amala aşyrdy diýe üstünlükli ýagdaýda amala aşyrdy. Gaty üstünlükli ýagdaýda amala aşyrdy. Gaýnantam aja hakykat şu. Henidem oýanmak üçin giýişden ýöne bilmedim de. Golda, salamu aleyküm. Wa aleyküm. Reis, hoş geldin. Salamu aleyküm. Salam Golda. Salamu aleyküm. Eziz halkym gowy. İşleriniz goýma. Sagama ýetdiňiz. Başyňyzy dikmeýmäňiz. Eziz halkym. Owy emme. Özüň näle reis? Oba. Türkmenistan bastı Garanyşemden narko demeden. Näme diýerler ha? Çilimden bastı. Çilimden? Bengden bastı. Düşünmedim. Garanyşemler ot bar ot. Näme diýär şu oduň ady? Beng diýerler. Ben hawa. Şondan bastı Türkmenistan komple. Serdar, sana aýtjak, sana yüzlenýär şu sana. Näme Kerkin helelerini genlerine garnyşy taşaşdyraňa sen? Ha? Näme diýär? Garnyşy taşaşdy. Ogansana Kerkin gelinleri Lewamyň gelini bar. Arçyn babarda naçan gaýyň önemesi bar. Näme şeýle bäşine kurtowa gitdiňiz köşna. Korona garnyşy taşatdyrsynız, beng taşatdyrsynız. Ha, skora maşynda. Kerke zaten sana skora maşyn bar Kerkede. Maňa aýtdylar, sana skora maşyn bar diýdiler maňa. Garnyşy bilen beng taşatdyrsyn ogansana. Serdar Berdi Muhammedow sana aýdyn, Serdar Berdi Muhammedow. Nazar, sana aýdyn, sen şoföriň bar, käl götüni açdy ha. Ahal sana aýdyn, ahal, şoför sen. Götün kız. Ahal sana aýdyn. Bäherden ahal sana aýdyn. Akıllı bu ha. Daşoda diýişiň otma, daşoda sen aňardan hem daşap turan gowy bilýän men sana. O ikinci, o soňky efirde aýtjak, daşoda hem daşap turan sana aýtjak sana. Ha, Kerkde näme ki garnyşy bilen beng daşap dursun. Ogany ýitip dursun. Ha? 45 hem ber dolmuş ha uje. Bir çekimlik garnyşy bakasy 15 manat bakasy bolupdyr eken. Täze puldan.
Coinapple 75 manat. Beng bakası 30 manat. Näme sizler? Näme çekolýaňyz sizler? Ha? Halk ayağa dikip iskınsa çekolýaňyz. Onk prezident eden işini çekolýaňyz. Hı? Niyaz prezident. Ok, Niyaz şu etdi. Halkı narkotik götürgüz hemme kime. Iskınsa etdi. Serem gücün yetmän soň bu iş et başladyňyzmy? Ha? Gücün yetmez. Men sana aýdyn. Hı? Glavraçyna basyp dursun sen. Ha, kerkin glavraçyna. Hı? Kerkin zaten bir san glavraç ba. Hı? O näme basyp dursun? Skora başlygyna basyp dursun. Hı? Skora başlygyny näme sebäpden skora başlygyny näme sebäpden onun giýowny, gyzyny, geliniň tokumyny, giýoň tokumyny çöplap dursun. Ha? Lewapyny näme lewap alyp gidip presse dıkıp dursun. Näme hakyň ba? Hı? Näme hakyň ba? O taýda 2 san valyut ba. Olaň etmişi näme risk? Ha? Siler boýnuňa alyň diýe, garaneşe bilen tutulýar. Aslında 5 tane oğlan var aslında. Glavny oğlan var. Oğlan otur aşka tutuyor emmesem. Hemmesinin nazar tilkimini arası kovu. Böyle mi? O mesela aydı. Nazar tilkimini arası kovu. Bunlar suyuk gaz taşıya Aşgabat'tan. Ofisler var Aşgabat'ta. 5 tane oğlan tutuluyor. 5 tane oğlan aslında. 125 kilo karneşe geliyor. 125 kilo karneşe geliyor. İza plusen 500 kilo ben geliyor. Ha. Anam sebepten o kişi nemenin kilerinin tutkelerde bundan önce nemede Ağustos ayında 4'ünde tonla gelenler tutmadılar. Tonla getirenleri. O getirenler akallar getirdi. Aynen oğlanlar getirdi. Tonlarla getirdi. Olur ne tutmadınız sizler? Ha? 500 kilolikten tutuyanız. Ha? Yok ise şulonga mesela şunun üstüne gitsin diyeceğiniz mi? Ha? Näme siz arçın tutsanız yok. Ha? Näme siz arçın tutsanız yok. Näme siz naçan gaýyn tutsanız yok. Ha? Naçan gaýyn özüňiz kimi? Hı? On gelinden ba onun. Naçan gaýyn. Ha? Onu siptir korktunuz. Bir hepde gatnaşdyňyz. Uğrat korktunuz. Ha? Serdar. Nazar tilki. Köp bilýäňiz sizler şuna. Hiç kim bilen yok diyecek olanızı. Asıl sen heleğin eli bağıtaydı. Ben sana diyeyim. Yüzde kaç eli bağ? %15 eli bağ. Doğru değil mi? Nazar tilki. Kimin heleğin eli bağ? Nazar tilki'nin heleğin eli bağ. Şu neşe fevdatında ha? O %15. Ha? Oynamay değil mi? Senin o bitinin karındaşın bağ. Oğlanlarından arası iyi, kovu. Ona bir gidek birse ifiraydan da falanca götün kız sendim. Adına çıktı ki ifiraydan adamın adına çıktı. Hı? Şimdi mesela değil mi? Özüne yaşını epes yaşın mı senin? Senin aktıkların var. Utanan ok mu? Ha? Gidelim. Önkü Niyaz var. Haramkhor haramzade ül gitti. Ül gitti, öldürdün. Sen tokum diyeceksin, öldürttür. Sen tokum diyeceksin. Berti Muhammed öldürdü onu. Ha? 34 milyon puluna basılmayacak olup öldür kordu. Turma gitmeyecek olup. Yığınağa 2 gün kalandı. Ha? Onu bilen oktayan mı? Ben o vakit ben kovu bilyen günlerimi
Ýaş oglandym. Men uzakdan eşitdim. Kagızlaryny gördüm. Şowa da meseleň içiňizde. Nazar tilki. Düşdüňmi? Heleň näme şu sebäpden näme Enveda prokuror Enveda prokuratura näme prokuratura Atajanowa Mergene näme üçin urady pul? Ha, heleň näme sebäpden? Serdar, sen hemen bilýänsiň özüň. Özüňe üýüňde sen gyýran, doňyň iskini şulardan emmesiň zaýba bolup doýdum men dip näme etjegini bilemok dip gyýran özüň üýüňde. Öz semäň araňda, öz semäň içinde. Ha? Kakana ýa-da söýüp gurlaşýan şolaryň artysynda. Ha? Ýok et. Dıkçyra Odin tepe. Dıkymysyň Odin tepe. Ne güçi tanokma. Ýa utanýarmy? Ýetýänlerde Serdan. Güç ýetdi ýa. Bütün dünýäniň ornunda Firzedin tokum tiýçi şu iş etdi. Bütün dünýäde oňda maskara bolasy gelen utanýarmyş. Bütün dünýä görýärsoň. Utanýarmyş. Awreler gaçýarmyş. Awre gaçmaýar. Sen 10 gat awreň götürle seni. Samsyk. Serdar. Özüň ama raksyň özüň bilýärmiň, raksyň. Bilýärmi? Sen ganyňa değişi ganyňa. Değişir. Enem şu garnyşa basyp dursun şu adam. Garnyşyny atkaz eden ok sen. Hiç gine atkaz etmeň. Kalanyň içine garşdyryp içip dursun. Çekken kalanyň içine garşdyr. Men sen hadi Serdar. Maşy Ferrajan. Men doguldagyma aýtjak. Skoranyň başlygyny uğratmasaň, çykarmasaň men sen hadi. Men tamamy golar. O pakir üýüni bar gördüm şu pakiriň üýüni bar gördüňmi sen? Serdar. Kümede şey oglan o adam. 40 ýyldan beri skoran başlygy otýşok. Skora işte 40 ýyldan beri skora işte şu adam. Üýüni gör kümede şey. Bilýärmi şunu? Çağlaryň gördüm gelinini, heleni, gelini nidi işleýär näme diýär. Ha? Şo çıkar sen. Bir gün adam tıkma içeri. Kaptal go oturan bağlarda söz etip duran keleleri, onun kelelerin giyolarını dıkıp durma. Tam adres eşitecek öyle mi? Dayıcakından başla. Nazardan başla. Düştün? Beset. Nazar şoşan men kakasy, he? Ava. Beset. Daha şu olsun yolunu yap. Özbekistan giden yolunu yap. Misap gitmen besettin. Misap gitmen besettin. Misap giden o zaman vardı. Ne yapmak istiyorsun? O bilemen o zaman. Sizlerin hemen kaysi taraftan elime düşse, sizlerin kaysi taraftan elime düşse hemen koparıp dursunuz. Kopup gelip dursun elimize. Kaysi taraftan sen alayım. Elime kopup gelip dursunuz hemen. Bol dedin o. Utanmanız yok mu o? Bir garip bir Türkmenistan kaldı, garip. Kalanlardan Türkmenistan kalanlar bir okuyucu oğlum, yaşlı adamlar kaldı. Yağda yetmeyen bir garip adamlar kaldı. Olur, ne günahsı var olurum? Günah senin tohumunda. Sen aslında sen özünde günah. Kalkan vakti senin ettin sen. Olan vakti gel sana aytacak sana. Suratını çıkar koyacak. Kol çeken atlarını çıkar koyacak. Düştün? O geldi kardeşim kıyız ayıttı. Açıkıp.
hemmeňizi patlatdy. Indi men patlatjak barapy. Risk patlatýar. Men patlatsam döwlet daga patlatar balyp. Döwlet baýhan patlatar. Efir näme çykyp. Fak resimler çıkarıp, kağıtlar çıkarıp. Yalnız Avrupa'da ulaka ekran içinde, ekranda senin kol çekenlerin, atölye tanların, atölye eden işlerini, kafelerde eden işlerini bütün Avrupa içinde televizyon korkas duraylar. Şoňa ýetýär. Mesela deyin, narkotikde uğruna Türkmenistan'da yok etmezsen, men sana şunu ettiremezsin. Mesela ediyen şu işleri. Avrupa ülkenin içinde bütün Avrupa'da mesela televizyonda çıkartırlar. Köçelerde televizyonda korkazıp duruyor. Men sana ettireyim. Gel tapıbilsen beni. Tapıbilsin gel. Gel sen özün gel. Bana patmanam kazyolarını uğratma. Bana kazyolarını bana içkin bana. Sen kızlar öldüren ha. Benim şu kazyolarını şöyle öldüren. Men sana diyeyim. Sen kızlar nasıl kızlar öldürün biliyor musun? Şişe keresini döyüp boğup ha? Kelesini şişe boğup şişe döyüp kelesinde balisi öldürdün. Göröle kızlar öldürdün. Özüňden bolan kız göröle özüňden bolan çağa ejesini özüňden kıymadın öldürtürdün balisada. Bir kolda. Ha? Seni şistolkan aşıda öldüremen. Uğradan kazyolarını. Cana can dişe diş. Kana kan. Ha şu bene. Sen özün gelsin. Sen öldürmerin. Meyseme gurlaşırın. Her mevmede kamera durar ekin. Soň sen semen göremaktan özüň putus etmelikin. Sen misin özlek dip durmasaň maňa? Düşdüňmi? Götüň kız Serdar. Sen men gowtanýan. Men sana şu an sen ýipiň ucundan gowsaň ucun berdim. Men şu özbek men şu. Götüň kız diýen sana men. Erwejder seni. Sen näme hakyň bar sen bärde gelen türkmenleriň oňuny wizaly etip goýdun sen? Kimsen o? Kimsen? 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 Bir şansın gel senin. Bir şansın geldi. Prezident boldun sen. Monsa duran bir alkış narkoman sen. Bir manyaksın. Manyak sen korkaksın bir. Korkaksın. Kankorsun. Mesela adin. Daşoğuz'un yolunu yapmasın, Özbekistan yolunu, Daşoğuz'un Özbek yolunu yapmasan, herkesike skorun başlığını çıkarmasan, mesela Arçın'ın demiyorsun. Arçın senin adamın. Arçın gitsin. Çangay'ına gitsin. Onun hakikat eli varken. Benim Nazar Tilki bilen Dayzan ikisinem yok et. Düştün mü? Düşmesen o düşüntürün sansın. Eğri düşüntür koyun. O değil, eğri düşüntür koyun. Kellen işit biraz. Akıllı bu. Mesela başka gepim yok sana. Neyen boluşun bolup sen o? Öňkä prezident etçeğini etkitdi. Bütün halkı narkoman etti. Türkmenistan hazır gaýsy bir hojalyk al bir söz birse oturma otur gelen. %80 oturma otur gelen hojalyk Türkmenistan hojalygyny. Näme Niyazov etdi. Oň prezident gitdi. Sen şoň uğruna geçdiňmi? Narkotik ýok et Türkmenistanda. Mesan aýdyn. Ýok et Türkmenistan narkotike. Sen kalkan näme diýdi? Haram korkakan. Yaşları yol verildi. Yaşlara böyle yol veriyorsunuz. Berdi Muhammedov. Kurbanqulu Berdi Muhammedov. Böyle narkotikle yol veriyorsunuz sizler. Yaşlara. Ha?
Yaşayalı bere diydin sen. Bütün Türkmenistan narkotik uyuştu. Kara neşemden ben uyuştu. Ha? Akıllı olun ha. Yok varken üçecek olbanlar. Dagam uçtunuz. Şimdi size atıp düşürürler size. Halka gücünüz yetmiyor, biliyorsunuz. Ben düşünüyorum. Önkü bir adam halk gücü yetmeyedi. Nihametde narkotik uturkuzdu. Bütün halkı. İskınsız etti. Güçsüz etti. Sen şunu ötecek olan mı? Onu öttürmez sana. O getiren kara neşeleri benler sana tohumunu iyidirirler. İyidirirler halkını. İyidirirler. Risk bağışla. Ştayda bir tomoşaçy soraýar. Risk serdar haram adam öldürýär, alkaş, düşnükli sana ýöne bir soraw diýär. Serdar namaz okuýarmy diýip soraýar. Okanok. O alkaç narkoman nazet namaz okusun. Gece gündüz içiyor adam. Ýok, bular interesin soraw berýär-de. Şu sen öz Dünýäde ýaşaýan näilligini. Ilmanam namaz okuýarmy diýär. yok ara. Öyle de sen burada diyorsun ara. İçki şu gün akşam içki içti adam. Arak içe, pivi içe, viski içe. Ben bana viski içti. Pivi içti. Kasap et. Akşam içti. İlkin dağıntıkın namazına çıkıyor. Durup bilye. Ağzına, kanına alkolün çıkan o. Ha? O içen Şäherde adam. gurulma, şo namaz okuýar diýip diýär. Aşgabatdan. Şondan bir sorasaňyz da, sen musulmanmy sora? Howa diýer. Alhamdulillah diýmez. Alhamdulillah musulman diýmez. Howa men musulman diýer. Keliman sorasaňyz da şondan bir. Keliman. Keliman bilýärmi şo? Musulman keliman şo. Bilýärmi şo? Bilenok. Nämenin bilenok? Okap gördüm şu bir kitap alıp eline bir. Bir din tarafından kitap okap gördümmi? Din tarafı kitap okap gördümmi? Kakası bir kakası okap gördümmi? Kakasının aklı bolsa, din tarafından aklı bolsa, okap görümü dinde okanmasa, kakası din kitabını öz kitabını okutýarmy? Cam meçitde. Ha? Bu yazaram bir prosta prikol üçin ýazdy. Eň bir kakasının aklı bolsa, dinde okaýmasa, kakası din okamasa, öz kitabını okutmasdy. Kur'an okutardı. Özü için okutardı. İçin Kur'an. O Allah'dan yukarı çıkacak bolýar. Allah'dan yukarı çıkıp bolmaz hiç kaçan. Allah onun gurkası tu. Näet kösen tu şu an. Näet keseler görüp Klizme esturlar. Yalan mı? Berdi Muhammedov. Ha? Klizmalar. O klizme diram Türkmenistan'ın doktoru, profesör. Rusya'da okap gelir adamı. Yaş olarak adamı. Hı? Onun oğlan nereye koydun sen? Serdar. Ha? Prosto orta okul kutaran oğlan o. Oğlan sen yana barıp kayfın oğlan o. Yaş oğlan. Kağası ecesin maşini alıp sürüyor oğlan. Kıyızlarına kebedip. Nereye koydun sen onu? Erti bir gün sana tayinliğe mal gerek sana bir soymanı bir. Akıl yağın nemesi et koydun mu? Ha? Pırsayeti et koydun mu akıl yağın? Sana gerek ya. Bir sayıyla indikede para koradı basmanı. O yaş oğlan o. Pulun izine koşan oğlanın. Gaylarına. Ama şimdi sen şun oğlunu eden işin bilemez sen özüňem Serdar. Ha? Kaysgayın bastı üstünden maşin bastı üstünden. Hı? Fevral ayında.
Ha? O gayem nire o çıktı? Sen özün gobilyan. Bir tarafa sana senin nemen owanın çıktı. Bir tarafa Murtul çıktı mı? Näme etdiň soň şu gaýyň tokum tiýjisine? Adam uratyp ýokardan bagaşlama sorap, baýnysan pul töläp. Gorkdyňyzmy u gaýşniklerden? Gorkarsyňyz, kän gorkarsyňyz. Arasy adamlardan kän gorkarsyňyz sizler. Eň soňky gaýşym narkotik urundan Türkmenistan ýok etmek, narkotik kelip Türkmenistanda ýok etmeseňiz, bu soň erwede barar. Serdar, Nazar Tilke. Sen ikiňe deýişli. Angarky köp bilmiş. Ýaşuly. Saňa maýdym. Men bilip durun. Soň Türkmenistanda kerkişer atan ýerli bolan oganlar. Kerkişer atan alyp dursunuz. Sen et bilençi edeme soňda näme bolýar? Sen gaçyp içmörsiňiz. Men de orada aýtdym, geçen gäre efirde. 6 ay galmaz ogan basardym Türkmenistana. Ogan bolupdy. Bütün Taliban bas gidýär Türkmenistana, garap dur. Bütün Taliban basar. Islam näme bolýar? Grajdan uruş çykar. Bular bile biznes edýän Taliban nemesin. Diňe biznes eden bular villada oturup bile küntüçülük edýärler. Bile keyip edýärler, çekýärler, içýärler, edişýärler. Hemme bile edýärler bular. O doğru. Kendi bilen näle uruşsun. Men şoňa düşünýärmi? Grajdan uruş çykar. Näme grajdan? Oğlanlar var ha. Prezidentin şobası bizler näme diýär? Odan gyzlar, odan gelin elini alýarlar. Türkmen halky şowat işsizde problem. Pul ýok. Näme bolýar? Her $50 beres gelýär diýip durlar. $20 berse gelýär diýip durlar. Men sen açyk edin. Daş olam şo bolupdy şowat. Debapam şo bolupdy. Maryň bir ately we wagzalyň aldy. Bir ately we. Ately we bir wagzalyň aldy. Giýerýän ýeki tük bir tane türkmen görersiň. Galan emisi gap-gara Aşgabatdan gelip duran negerlerni görersiň. Indiuslarni görersiň. Indiuslar Aşgabatda küntülerden gitmeýär. Mara geleli wagzalyň düşe ýerinde. Şoň bil dolda. Men özüm kaýfyn oglan. İçmeni gowy görýän. İşime edýän. Men hepde bir gide içýän. İçýän 6-njy gün bagyň ýatýan. Bagyň 6-njy gün aşaň öýlenden soň içýän. Bagyň ýatdy 1-nji gün işime gidýän. Maňa şunu oglan men. Men Türkmenistanda menden oglanlar. Döşün kakkan oglanlar bar, döşün kakkan oglanlar hemesi tanýar meni. Hemesini tanýar men. Hemesini deňeden geçişen oglan men. Kebetmän bolsa men bari şo kebetmän ýerine. Lekin narkotik urunda men kaçjan. Diňe söýüp çykýan oglan men. Söýüp çykýan oglan men. Naşoňly. Men kanjykdan, içkiden gaýdan oglan däl. Alty bazar. İşime paskel bermiyor men çykýan. Türkmenistanyň hemesi gowy bilýär. Menden oglan içýär. Daşy Şamam gowy bilýär, Serdaram gowy bilýär. Onu. Oğanaram gowy bilýär meni gowuluk näme içişmem. Yerim bilip içýän. Nito bolum çykýan oýundan. İçime turup gaýdýan men.
işim çıktı. Mansın oğlan ben. Benim Onda Serdar, Cemali mi? Risk. Nazar, götünüzü kısın. Haýyş edýär sizlerden şurda men. Ýok özüň narkotikde. Ýaşa olanla başyny bozmaň, agzyny pozmaň. Gerek däl. Soňky däl bu. Sizlerin aktyklaryňyz kän, Nazar, aktyklaryň kän, garyndaşyň kän, ýaşlar. Olaryň içinden çykýa. Ben bu Yankı diýen mehmanhanaň ateliň Sanjar Atel mi diýe? Edil özü. Bäh. Maryň wagzanyna düşen ýerinde. Ulakan atel o. 2002'de mi? 2001'de açıldı. Bu otel. Jelepçiliň merkezi ha, daşary ýurtlar üçin. Induslar Türk Aşgabat'ta näme bar edi? Aylar aşamda diskoteka var, näme var? Diskotekada küntülen yeri var. Teka bazaryň ýanynda aylar aşamda. Induslar şoňa bar edi 6-njy gün. Şoňa oňa barmaýlar. Orada işlep duranam ay aşam nämesi başlygy näme? Berk näme bar, zawod bar, Berk zawod. Şonuň bir garyndaşlarynyň, bir tanyşlaryny şo ýürütýär. Berk zawodyň aylar aşamyň nämesi başlygy. Otaya baran gyzlar hemmese da şo lebap mary Aşgabat gelinler, gyzlar ýakaly köýnekli ýan gynaş ýalykda gezdiripdir. Men gurlaşdyk. Degin erbet bu. Tato erbet. Sen görsün de gözün görsün var ha. Ýewropa bokyp diýip ulakdan görsün. Sen Ýewropada gezen oğlan sen. Yaşaýyp duran oğlan sen. Ýewropa bokyp diýersin. Bular görsün. Anşa bisperdel geçip durlar bular. Aslı 2015'ten soň 2015'te başlandı. Türkmenistan bisperdel git başladı. 2015'te git başladı. Ondan öňçe gowdy. 2015'ten soň bitti. Harap etti. Harap etti. Hemme ada. Aýda akşam ardan küntügana diýe. Düşünmedim. Komentar et. Risk Cemlaýalyny. Bolam Cemil indi gezek bir efir edelim bu zatlar için. Men şu an senin efirini bir gördüm. YouTube'a girdim. YouTube'a garadım. Senin efirin çıktı eken bir aydın şu atdım. Bilsin şu halklıp koydum ben şu aydınızım. Men hal efir, men indik efirinde mesela aslında efir edecek. Aýratyn ders haçan diýsen men hyzmatda men taýýar. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Köp sag bol. Men bu bölümi aýratyn edip goýar, netip bolsa. Temalar aýratyn bolsa gowda. Böyle koyup da Ediz halkım. Men sizlere bir taraf haýyş ederim, bir taraf haýyş etmeýänem. İki söz aýtýar sizlere. Adam satman besedinler. Besedinler adam satmanı. Pul gerek mi? Döweldigany poçtasyna ýazyňlar. Döweldiga men geçiririm, bu ýolda size berer. Şu puldy. Pul üçin adam satmaňlar. Bolam. Şöyle in bolsa. Iňe adam satmaňlar. Pul üçin. Özüň vicdanyny sat. Iňe adam satmaň. Vicdanyny sat bilmedinmi? Döweldiň poçtasyna ýazyňlar. Şunça pul gerek diýsin. Ýazyňlar.
Yolda maňa men yolda geçip size geçiren. Yolda o yüzden berer sizlere gerek bolsa. 100 ol, 200 ol size berer o. Olan berer. Ňa adam satmaň pul üçin. Bala pul elin kiridir. Eğer sizin çağınız var, kıyızınız var, heyleğiniz var. Olara çökmezsizler son. Eğer özünüze ölürsün gidersiniz. Ni çağınızı, kıyızınızı, gelinize çökmezsizler. Evet olarsınız çok amaklı. Bol da başlat edecekler. Köp sag bol. Ömrüň uzak bolsun. Risk mehman onlar edilişler kadırdan tomoşaçylar. Bu bölümü men aýratyn etip goýjak. Bu bölümde risk Türkmenistanyň haram tokumu şuart edil şuun günlerde edýän neşe sowdasy bilen baglanyşykly gyzylan gymmatly faktlary, maglumatlary halk köpçüligine ýetirdi. Oň ýany bilenem bu haram çüýrük tokum Türkmenleri nähili pes derece ýetirdi. Halkyny nähili naçarlaryny gyzgelinlerini nähili şular ýalyky gözüni ýagdaýa düşürdi. Şu zatlaryň hemmesini öz jany şaýat tekeline gurrun berdi bu bölümde. Şoň bilen şoňky efiri biz jemleýär. Ýeni inniki efirde de risk aýtdy. Risk bilen ýene bir aýratyn ýörüýdi, aýratyn efirde. O taýda hakykatlary siziň dikkatyňize ýetirip. Ondan şoňluk şondan ibarat. Risk ulokan taňryapdan tawol, sen aýrylma. Awa. Ähmad onlar saman ýatyp durun. Tynjal şuny hepden ahyry saman tynjylar başgalar bilen geçirilýär. Hepden soňy başgalaryň bilen hoş wagtlar geçirin. Amerikadakylar ýaňy turup örüp başladylar. Saman örüň. Wagtyňyz hoş bolsun. Ýene-ki efir duşlarymyza çenli Allah ýarňyz köp sag bolun mehman olur. Saatda, toyda we ňygyska wagtda watanymyzda görşelim. Sagja bolun.